Bahar säher bilen başlady işe. Ak süýt guýdy erikleriň üstüne. Ballaklary gök reňke boýady, Gülälekler al öwüsdi dessine. Ellerinden dür dökülýän baharyň Nepesi durlady çygly howany. Soňra syryp gök ýüzünden buludy, Mawy reňke boýap çykdy asmany. Mawy gözlem şol asmanyň aşygy. Şoň reňkinden akyl-huşum göçendir. Belki, martda sallançakda ýatyrkam, gökden daman iki mawy damjajyk gelip meniň gözlerimi açandyr. Ýüregiňde galan armanyň ýokdur. Ýokdur şu säherden başga geregiň. Diňe bir seň bilen bakylyk bardyr. Hem şoňa düşünýän şahyr ýüregiň. Adam ölüm diýip tapypdyr bir zat. Ölüm näme? Tebigata garylmak. Bahara gül bolup getirmek şöhrat. Daň säherler pyntyk bolup ýarylmak. Dostlar näme? Giden günüň aglarlar. Birnäçe gün seni ýatlap köýerler. Çyn ýürekden köňüllerin daglarlar. Soňra, soňra aglamasyn goýarlar. Ýöne ýyllar geçip üýşüp deň-duşlar, Gök otuň üstünden basanda gadam, Otlar olaň aýagyna çyrmaşar. Saklan diýýän ýaly mähriban adam. Keýpiňiz neneňsi? Barmydyr bir tap? Gezip ýörmesiňiz, başlaryňyz jem. Emma şol otlaryň ýüzüne garap, Menligimi bilmez olaň birisem. Deňiz başda gök däldi-de mawudy. Soňra agşam ara elwan öwüsdi. Äpet tolkunlar göge towusdy. Deňiziň halyna göwnüm awady. Köňlüni gynaýan uly zat hakda. Güwwülläp-güwwülläp sözleýän ýaly. Maňa düşün, düşün diýýän mysaly kiçelýärdi, ogşaýardy aýakdan. Şonda synlap bir naýynjar sypatyn, Ýürek bilen eşdip köňülde zaryn, Deňiz däl-de, bu ümmülmez jandaryň Köpürjikden dörän ýalyn sypadym. Birden rahatlandy meniň bu raýat. Agşam gelip dökdi oňa pişmesi. Eger deňze gerek bolsa hemaýat, Onda adam ogly näme işlesin? Şeýle bir çuň güýz gününiň peýzažy. Bu görnüşi diňe dana okaýandyr. Küteldipdir günüň tylla tyglaryn üçünji on günlüginde oktýabr. Baryp gözýetimiň sütünine çenli sähra sary donun bürenip ýatyr. Baglar ýere gaçýan ýapraklarynyň yzyndan ses-üýnsüz seredip otyr. Penjireden düşýän solgun yşyga yhlas bilen elleriňi çoýarsyň. Bu gün köňüldäki şatlyk-gussany sen öňküden has çuňrak duýarsyň. Sag bol, güýzüm, näzik duýgulaň üçin. Açdyň ýürekdäki syrlary bize. Ýazdyň köňüllere belent aýdymy Aglap geçen durnaň perleri bilen. Tebigat toý tutdy baharda ýazda, Meýlisinde näz-nygmatyn eçilip, Indem sary ýapraklaryn manat deý, Otyr toýuň hasabyndan geçirip. Ýakanok köňüle güýzüň şemaly. Noýabr gyş geljegin buşlady. Ikindin kölgeleň uzaýşy ýaly ýene-de gijeler uzap başlady. Kelläňi sokmaga tapaňok deşik. Nädip geçirmeli soňsuz gijäni? Ýa keýwanyň bilen süýji gürleşip sanap çykmalymy güýzde jüýjäni? Ne gapyň kakylýan, ne-de penjiräň, Howadanam beter ýüzüň gamaşar. Şeýle günler meniň çakyma görä, Sen birine, birem saňa garaşar. 33 ýaş köňle müň gussa salan. Daşarda çygly ýel gitdikçe güýjär, Bu şeýle bolupdyr, şeýle-de bolar. Günleriň gysgalyp, uzalýar gijäm. Ýene howa garalyp ýagyş çisňäp başlady. Leýli saçlar eda bilen saçlaryny çöşledi. Beýle pikir etmändim men. Bu golaýda bu çakda birden agyr oýa batdym. Ölüm hakda, sen hakda. Oýa batdym ýoklugymda. Öňküsi deý ýagar ýagyş, Gunçalaň agzyn açar, aýnamyza çeker nagyş. Dag tarapdan taýyp geler ýaşyl şemal, näzik şemal, Niçik oýa batarsyň sen meniň ýoklugymda şo hal? Geldi şonda göz öňümde bir perişan halyň seniň, Hesretiň gara deňizinde gark bolup ýörüşiň seniň, Mensiz galan bu dünýäni dowzah dek görüşiň seniň. Diýdim şonda öz-özüme, Eý, ýok zatlaň pikirin eden, Heý, ýary şu halda taşlap, Gidip bormy bu dünýeden? Tümüň ýary. Penjirämiz kakyldy. Salam. Salam, kim borsuňyz, eý daýy? Myhman jogap berdi örän akylly. Menmi? Ajal. Has dogrusy, Ezraýyl. Gaty oňat, geliň geçiň oturyň, size haýsy gerek? Kofemi ýa çaý? Maňa gowsy boş çüýşejik getiriň, şol seniň janyňy saklar örän, jaý. Bagyşlaň, siz ýalňyşýan-a dälsiňiz? Meniň keselim ýok, özümem juwan. Belki, jaý nomerim ýalňyşansyňyz? Men-ä walla hiç düşünip bilmeýän. Ýok. Men jaý nomerini ýalňyşamok. Ýok. Men geldimmi, boş gitmäni halamok. Bilýän, ýöne meň ölesim gelenok. Janym sagat, durmuşymdan nalamok. Sen ilk-ä aglama, soňam aldama. Aldawyň köp bolsa, jezaňam artar. Onsoňam bilip goý her bir adama meniň saýlap seçen bir perişdäm bar. Ine seniň diýen sözleň barada seredip gör. Şunça fakt gowuşdy. Niçik diýip sorajakdym şo bada. Bir kitap gütüläp öňüme düşdi. Kitaby agyz däl, göz bilen iýýän. Düşünýän arada bar ullakan syr, ýokarsynda meniň adym familiýam, iň aşakda bolsa Ezraýyl neşir. Ýüregimde zat galmady hemleden. Şo pursat ajalym ýakyn göründi. Bi iş meniň bir kitaba jemlenen ölüm hakyndaky goşgularymdy. Ine, indi bildiň gerek ýaş ýigit. Neçüýn gelenimiz tünüň ýarynda. Seniň ahy-nalaň ýüregimi iýip, ýer tapmadym tünegimiň töründe. Şatlykdan, begençden, ýaşlykdan ötüp, siz näme üçin beýle hala düşdüňiz? Beýtmäň ahyr, işim özüme ýetik, meniň halys ýüregime düşdüňiz. Juwan halyňyza gojadan beter, çekýärsiňiz bu dünýäniň ahyny. Her kimiň müddeti wagtynda ýeter, siz bir entek azar bermäň ahyry. Wasp ediň ýaşaýşy, beýik şatlygy, Gözelleriň ýelden ýeňil öýmesin, Ýat ediň ölümi, çyn berbatlygy Wasp ediň çagalaň säher deý sesin. Eger walla, erkim bolsa özümde, Taşlap şu kärimi Alla owarra, Ýaşardym şadyýan ýeriň ýüzünde Guwanyp ýaş ýigit gözeldir garra, Meň baran ýerimde ýatýa şagalaň. Aýdym aýdylanok, çalnanok dutar. Eger adam bolsa Allatagallaň meni beýle jeza etmezdi duçar. Birden onuň gözlerine ýaş gelip, bolşy meniň jigerimi daglady. Hasratdan müzzerip, bir gysym bolup, titräpler ykbalyndan aglady. Dözmedim men o pahyryň halyna. Kärini unutdym bu şum apatyň, Emaý bilen baryp onuň ýanyna, Onuň bedibagt başyn sypadym. Diýdim, Besdir, bozulma sen, ýaşuly. Men-ä asyl höwrügäýdim seň bilen. Köne ülpetler deý, köne dostlar deý, Onuň bilen hümürdeşdik daňa çen. Äý, diýdi, bolsa-da aralarymyz daş, Içim bir dökeýin diýip gaýtdym. Bir gören tanyş bor, iki garyndaş Kyn günüňde geläýgin diýip aýtdym. Ýamanlyga duşmawur alaýym, Derdim egsiläýdi diýen sözüňden. Siz bir işli adam, zyýan bermäýin, işläň diýip, sumat boldy gözümde. Gara-gara gargalar gargaýar. Biz gonaýsak garalar gar, gar, gar. Gonýar gara gargalar, gara gargalar. Dogrudanam garalýar. Gar, gar, gar. Gara-gara gargalar kakýar heşelle. Bar gar garalar garga gara düşende agşama çen garalar. Gar, gar, gar. Garaňkyda gargalar ýerinden örýär. Olaryň täk biri bolsa-da iş kyn, şol otyr ak gary garaltmak üçin. Gijäň aýazynda gazaplydyr gar. Garga aýagyndan beýnä çen doňýar. Ertesi gün ir bilen köçe süpürýän gara gargan gargany oklaýar bir ýana. Gara-gara gargalar şahadan örýär, Gara gargan garganyň maslygyn görýär. Günde gara gargaýar, gargalar gak, gak. A gar bolsa elmydam ak, ak, ak. Ynsana bagt üçin nämeler gerek? At gerek. Ýol gerek hoş hyýal bilen. Her goşgymda kämil bolmana derek onuň barha kyn düşýänine razy men. Razy, çynym bilen sadany söýýän. Razy, halal saçagymda çöregim. Razy, çalarypdyr saçlarym eýýäm, Razy, hernä çalarmandyr ýüregim. Razy, günler ýüpek sowsana döndi. Razy, ýüregimde özgäň agysy. Razy, Mydam güneş bolsuna doldy şu asman hem şu zeminiň arasy. Razy, köp büdredim çaga mysaly, Ýalňyşdym, ökündim ilkibadalar. Şonda gökden inen perişde ýaly duşdy maňa oňat-oňat adamlar. Razy, Köçelerim, ýüregim ýagty. Razy, kükregimde ýatanok owaz, Berdi maňa bir ömürlik bu bagty, Geçip barýan ýaşlyk, geçip barýan ýaz. Razy, joşdum topragymyň toýunda, Duzuny syladym, sowuşdym ýasyn. Eziz maňa şu topragyň goýnunda Wysal bolan hem bolmadyk yhlasym. Gerekli pursatym indim äleme. Begendim, söýüldim, çekdim men zary. Ine, şu zatlaryň meniň täleýime Miýesser edenine 1001 razy. Söýüň meni. Ýürek söýgi küýseýär. Şeýle bir küýseýär ýok çaky-çeni. Ýeke özüň söýüp ýörseň elmydam, bir azajyk agyr düşer eken. Adamlar, bir zada düşünmek gerek. Näme üçin bir zady bileňzok siz? Ýürek şeýle diýýär, şeý diýýär ýürek. Nädip ýaşamaly Gurbannazarsyz?